Her bir ýyl insanyň durmuşyna täze sahypa. 2025-nji ýyl sahypaňyz durmuşyňyzda nähil sahypa bolup galar? Salam biýe, salam ýaýlym meje, salam tamaşaçylar. 2025-nji ýyl 2025 tany waka bilen boldy. Şükür gowy günler geçdi. Käbir günleri o aladalar agam boldy. Onu hemme abi aýyp durmagam gelişdi zor ýa-ni Hudaýa şükür edip, ýaxşy niýet bilen, ýaxşy umyt bilen gelejege tarap baryp hemme kynçylyklary ýeňip geçmek bilen diňe öňe tarap şeýdip ümidimizi öňe tutup gidip barýas täze ýyllara 2026-njy ýyl näsip boldy. Mundan gowy bolar diýen tamamyz bar. 25-nji ýylam öz şatlygy bilen, öz toýlary bilen, öz begenji, öz gynanjy bilen ene geçen sahypa bolup barýar da. 2026-njy ýyl bolsa o mehirden söýgüden dolu bolsun. Bahar bolup söýüň. Ýaz bolup söýüň. Asmanyň zemine bolşudyk aşyk, söýgüýini ýürekleň törüne goýuň. Şonda dünýä bagta gider ulaşyp. 2026-njy ýyl we gelejekki her bir ýylyňyz, her günüňiz, her minutuňyz, sekunduňyz söýgüden, mehirden, wepadan dolu bolsun. Janyňyz sag bolsun. Görjeňiz diňe gowluk bolsun. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiz bolsa, diňe güllä bessin. Ýurdumyz abad, öýe ojaklaryňyz abadan bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Eriz watandaşlar. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Täze ýyl size hem düşümli ýyl bolsun. 2025-nji ýylda goý köne ýylla köne gam gussalar galsyn. Täze ýyla bolsa, täze hyjwlar, täze arzuwlar, täze üstünlikler bilen geçiň. Ýaýlym meje toparmyzyň adyndan hem siziň täze ýylyňyzy gutlaýar, üstünlik hemraňyz bolsun. Köp sag bolun, ýaýlym meje sizde de uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Täze başlangyçlar, täze ýyllar, täze sesler, ezil watanymyzyň ol habarlaryny ýyl günüde getirip dursun. Ýene de gowy günlerde görüşýänçä, hoşla bolun.